Hormatly prezidentimiň amala aşyrýan bilim öňertmeleri hemde ýurdumyň bagtyar ýaşlarynyň dünýä tejribelerine laýyk ýokary bilim almagy barada amala aşyrýan beýik maksatly işler netijesinde urulup bolmagy berilýän döwrewap okuw binalarynyň sany barkartýa. 1 sentyabr Bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli Mary welaýatynyň Gödül Künjeginde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň ýanaşyk çäklerine 2000 ornuk täze goşmaçy okuw binasynyň ýapyk görnüşli sport toplumynyň 800 ornuk umumy ýaşaýy jaýynyň hemde aýlawly ýoluň uruna kıymanyň dawaraly ýagdaýda açylyp bolanmagy berilmegem. Mary welaýatynyň bagtyar ýaşaýjylarynyň hemde ýurdumyň talip ýaşlarynyň köňül kalbyna ýatman çykmajak şahatlykly günleriň birine uruly. Qara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne gurulan we öz başly binägäli keşfi guruluş aýratyny bilen Mary şäheriniň döwrewap binalary bilen utgaşyp, owadan faallaşygy emele getirýän täze goşmaçy okuw binasy ýurdumyň bagtyar talip ýaşlary üçin uly toý sowgady boldy. Döwrewap binalaryň açylyş dawratyna Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň ýanaşyk çäklerine 2000 ornuk täze okuw binasynyň 800 ornuk umumy ýaşaýy jaýynyň ýapyk görnüşli sport diýetgatynyň hemde aýlawly ýolly monumentyň açylyş dawrasy ajaýyp döwrümde mahsus toý şahatlyklarına wetenli.